Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestehdih ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Vettakullahellezî tesâelûne bihi ve rahâm innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Musulman muhterem doganlar, elbetde sorag diýeni bir akylly, pikirli, öz mahawlyna, özüniň mebdeine, maadyna we dünýädäki özüniň risalatyna we wezipesine tewejjuh etýän ynsanlarga muhtelif suallar, soraglar ijat bolýar. Ýagny öz nakşy barasynda, özi bilen Allah Tagalanyň Allah Tagala bilen irtibatynyň barasynda we dünýädäki öz göterýän we mes'uliýetleriň barasynda her ynsana soraglar ijat bolýar. Özüne ähmiýet berýän ynsana, öz wujudynyň ähmiýetligini ihsas etýän ynsanga, özüni Allahnyň halyfasy we şu jahan hestide beýleki mewjudatlardan fargy bar we akyl bilen Hudaý tebarek we taala ony saýlapdyr köp mewjudatlardan şo sebäpli ynsany fikir sualga wadar etýär we hemişe birnäçe soraglaryna jogabyň yzyny gezýär birnäçe soraglaryna ynsan tejribäň üsti bilen we özüniň Hudaý tebarek we taala wujudyndaky fitretine goýan zatlary üsti bilen we özüniň dämi Hudaý taala beren mewahipleri bilen bir syry soallaryň jogabyna ýetýär. Ýa gat'y jogapga ýetýär, ýa gat'y bolmasa bilahara özi gany bolar ýanak jogaplara ýetýär. Weli birnäçe soallar bar alamul gaýypga marbut, Allah taalaga marbut. Ýagny Tebigat alamyndan ýokarda gaýyp alamyna merbut, mawara tebiga merbut, ga geljekki zamanga merbut bu soraglaryň jogabyny ynsan tapyp bilmeýär. We ynsanyň wujudynyň bir bölegi-de şu soallaryň jogabyna bestegisi bar. Ynsan fitreten derk etýär bir tekýegahy bolmaklygyna. Özi ýanak ynsandan ýokary, Ýagny gudraty mafowk bolan, hemme zadyň eýesi bolgan bir tekgegaha nyýazy bar. Şu tekgegahyny tapjak bolýar ynsan. Bilahara risalatlaryň döwründen öňçäk-de filosofalar bir süri netijelere ýetipdirler. Musabbibul esbab diýipdirler adyna. Illatul ilal diýipdirler ýunanyň filosofalary, igriklň filosofalary. Hatda Arastu-da tahududy towhidga ýetmeklige golaýlapdyr. Jahany hasti öz-özi wujuda gelmändir, bir mujidi bar, bir halyky bar diýen netijä ynsan ýetipdir. Kuranda-da şony bir akly delil bilen şony Kuranda-da Allah tebarek we taala bizge düşündirýär. Em huliku min gaýri şeýin em humul halikun. Aý ynsanlar hiç zatsyz hemin töri özleri wujuda gelipdirmi diýýär. Ynsanlar hemin töri özleri wujuda gelipdirmi diýýär. Ki aklan merdut zat. Aklan merdut zat. Ynsanyň akly we mantygy red etýär ki, ynsan bir mewjud ike, şu jüre gaty bir wujudyna seretseň, ynsanyň zahyr bedenine seretseň, hylkatyna seretseň, aklyna, pikirine seretseň, ynsanyň wujudyndaky Hudaý Tagalanyň goýan gaty bir piçide bolan mehanizmine seretseň, ynsan gaty bir piçide mewjud, şu mewjud hutba-hut öz wujuda gelmekligini ynsan Ynsanyň akly red etýär. Bu makuly merdut bolýar. Em humul halikun ýa ynsanlar özlerini özleri ýaratdymy? Hop bir zat wujuda gelmeka adamdaka ma'dum zat özüniň wujudyna özi hukm etmeli bolsa, özüni wujuda getirmeli bolsa, bu-da akyl mundan red etýär. Bes bir halyk hesti, ynsany ýaradan we ynsandan gaýrylary ýaradan bir halyky bolmalydygyny akyl şony iktiza etýär. Emme şo halyk kim bolmaly? Ki meselem şu görülip duran zatlaryň hemmesinden berter bolmaly. Şu görülip duran zatlaryň hemmesini ýaradan şo bolmaly. Bir Halyknyň bardygyny ynsan hem fitreten, hem aklan ynsan bilýär. Oňa şu Halyklygyň sypaty näjüre bolmaly? Zaty näjre bolmaly, sypaty näjre bolmaly, nirde bolmaly, näjre bolmaly? Bu suallarda wagtyky Allah bolandan soňra, Allahnyň wujudy, indi biz Allah diýip at dakýas, weli ynsan akly we fitreti bilen bir mowjudy bar, hemme mowjudatlardan berter sypat taýynlanda, zat taýynlanda, hiç meňzeşligi-de bolmaly däl. Şu mowjud näjre bolmaly? Munuň sypaty näjre bolmaly, zaty näjre bolmaly soraglar ynsanyň üstüne gelýär. Ony ynsan akyl bilen duýandan soňra, bilahara Allah Teala şo mujid ike, zat wajyp bolan mujid bizi ýaradypdyr. Akyl ýende hukm etýär ki, şo bizi hemin tory goýmaly däl. Efehasibtum ennema halaknakum abasan we ennekum ileýna la turjaun. Ynsan öz akly bilen ýeten netijesini Kuran şoňa-da yşarat etýär. Aýaty güman etýäňiz ki sizi biz abes bihuda oýun üçin hemin türi ýaratdykmyka diýýäňizmi? We ennekum ileýna la turjaun. Biz akyl, mantyk munda hukm etýär ki wagtyky Halyk mahlukny ýaradanda mahluk-da sahyby fikr bolsa, sahyby endişe bolsa, sahyby ihtiýar bolsa, O-da hemin türi ýaradylmaly däl. Abes bolýar hemin türi ýaradylmaklyk. Pes onda şunuň bir rysalaty, bir hedefi, bir maksat üçin getirilen bolmaly. Muny-da akyl duýup bilýär öz mantygy bilen, pikri bilen. Onsoň şu ynsan bir wezipe bilen gelen bolsa, wezipesi näme? Rysalaty näme dünýäň ýüzünde? Bu-da bir sual ynsana ijat bolýar pikirli zehinde. Pes kän suallar ynsan Öz zatyna çyn amygan pikir eden ynsan, Allah Tagala pikir edip dämi wujudyna bardygyna ýeten ynsan, özüniň dämi rysalatyny duýup-da, hökmän bir rysalat bilen, bir peýam bilen ynsan wujuda gelmeli, şo peýamy dämi öz wujudynda icra etmeli, maholynda icra etmeli, bir wezipe bilen gelendigini ynsan duýýar. Şu suallar mebde barada, mebde-i jahan hesti näme bolmaly, maady näme bolmaly, Onsoňra ynsan hemin töri Hudaý Tagala şu zatlary ýaradypdyr-da, hemin töri şeýle geçip gitmelimi beduni hiç pasuhy ne maady kyzat ýa ýa dünýäde bolup duran bir süri Hudaý Tagalanyň dämi ýaradan zatlary bar. Muzmehel bolup gitýä indi wujuda gelýä pasyllar üýtgemekligi bilen. Bilahara ynsana akyl ynsanga şu zatlara amygan fikr eden ynsanlara kän suallar ijat etýä. Hatda jahylyýet döwrede-de Madud adamlar bolupdyrlar towhidka ýeten. Towhidka ýeten, hudaperestlikge ýeten madud adamlar bolupdyr. Weli wahyý bilen olar musaadati kömegi bolmansoň, muadalati bolmansoň netije makbulga ýetip bilmändirler. Weli şu ynsanlaryň dem özleriniň hawasy bilen isläp, hawasy bilen amal eden zatlardan kenara girýärdirler. Pes sual ijat bolmaklyk ynsanyň öz fitresinde bar. Özünden soramaklyk, mahauldan soramaklyk, mebde we maatdan soramaklyk, hala kastiden soramaklyk şu ynsanyň öz fitresinde bar. Köp sowallar gelýär, mawara tabiadan sorag bolýar. Jahan hastiden sorag bolýar. Şu soraglara ynsana jogap gerek bolýar. Şu soraglara jogap bermeklik üçin ynsanyň tabiiy, garizi isleglerine jogap bermeklik üçin, şony dogry hidaýat etmeklik üçin Hudaý tebarek we teala Pygamberler iberipdir ta ynsanyň mebde'i nämeden, maadyny, dünýäň ýüzünde ýaşap duran wagtyndaky wezaifler nämedigini ynsana teslim etmek üçin, saadat ýoluny şoňa görkezmek üçin, dünýä we ahyretiň saadat ýoluny görkezmek üçin Hudaý tebarek we taala rahmy şefakaty ynsana kän bolansoň, Allah tebarek we taala öz peýamyny öz peýamyny pygamberleriň üsti bilen bize ýollapdyr. Indi Hudaý Teala dünýäni ýaradanda, külli jahany ýaradanda bir aslyny riaýat edipdir. Ýagny wahdet. Dünýäniň özi hemmesi bir wahdetden peýrawy ýetýär. Ýagny dünýäniň iň kiçijik jismini hesap etsek, dünýädäki bar jismiň iň kiçisini hesap etsek, şu wagtky tanylan iň kiçijik mewjud atom diýýär. Atomyň içinde bir häsbeti bar, daşynda elektron diýen bolmaly, elektron diýen daşyndaky zatlary bar, şo atomyň daşynda maholdan aýranýar. Iň kiçijik mewjud, jahan ästideki iň kiçi mewjud ki, meselem, eger dämi şony ynsan ygtyýaryna alyp bilse, şu içindäki häsdäni öz diýen formasyna üýtgedip bilse, daşyndaky elektronlary şeýle kän güýçli-güýçli nirwler şondan sadyr bolýar. Bu göze ilmeýän zat. Zerrebini meselem mowjutlar, o-da gawy zerrebinler bilen bilinýän zatlar. Şolar şu asldan peýrewi etdi. Hudaý tebarek we taalaň ýaradyş şopom, wahdat şonda-da bar. Döwereginde şoň daşynda aýlanyp duran zatlar-da bar, şondan peýrewi etýär. Ondan ýokarraga gitsegem şeýle, ýagny bir asly bar, mehber, galanlar şoň daşyndan aýlanýar. Eý jahan indi Menzume-i Şemsini hesap edip görsek, Menzume-i Şemsini hesap edip görseň, asl horşid Menzume-i Şemsi daşyndan aýlanýar. Kehkeşany hesap etseň, Kehkeşanda Meselem, bu Menzume-i Şemsiň, Şemsiň özi-de başga ýene bir mehwer bar, oň daşynda aýlanýar. Eger umuman şu kehkeşanlar aşyriki biz şonda ýaşapdyk, ony hesap etsek, beýleki bar ýaly mader bolan kehkeşanlaryň daşynda aýlanyp dur. Ýagny Hudaý tebarek we taala jahany ýaradanda hemmesi bir wahdet bolup daş. Ynsan şo maguladan haryç däl. Ynsany Hudaý tebarek we taala dogry ýaradypdyr ki, bir mehweriň daşyndan aýlanmaly. Ynsanyň wujudy-da şeýle, şony yktyza etýär. Bir mehwer bolup, gotup bolup şoň daşyndan aýlanmaly edilmeli. Şo mehwer Hudaý tebarek we taala öz dini karar beripdir we şo dini getirýän ynsana däm saadat ýoluny görkezýän, Allah Taalaň ýoluny görkezýän, dünýä ahyret saadyny görkezýän, ynsanyň şo zehinine gelen soraglaryna jogap beribilýän dini mehwer karar beripdir ynsan zendigisi üçin. Hem dünýä zendigisi üçin hem ahyret zendigisi üçin. Şo mehwerden aýlanan ynsanlar saadatga ýetmeli, soraglara jogapga ýetmeli, kenaata ýetmeli. Pygamberleriň-de hemmesiniň getiren rysalaty, hedefleri, awwal çagyran zatlary towhid bolupdyr. Indi towhidiň ähmiýeti Kurany, sünnetiň didgasyndan ähmiýetini beýan etjek bolsak, hemme pygamber gelende Ýa kawmi ibdullaha ma lekum min ilahin gaýruh diýipdir. Towhid ýagny birlemek diýdi Allah Taalany. Allah Taalany birlemek öz zatynda bolýar. Ýagny Allah Taala zatyny birlemeli. Allah Taala bir zat ike wujudy wajib, aklan wajib. Akl şoň wujudyny wajib bilýär. Wujud diýeni taksim etýärler ulamalar ki meselem bir zat bolýar wujudy wajib, biri bolýar wujudy jaiz, biri bolýar wujudy mumtani. Memnu. Akyl şony hukm etýär. Allah Taala wujudy wajib. Akyl şony wajib bilýär. Şony şu mewjudatlaryň hemmesini görýär. Şu zatlaryň hemmesiniň hakykaty bar. Diş däl, hyýal däl. Wujudy bar. Wujud-da bidune mujid bolmaýar. Mahluk bidune halyk bolmaýar. Pes Allah Taala wujudy wajib, wujudy-da öz zatyndan. Indi Allah Taalany öz zatynda birlemek Allah Teala'nın syfatynda Allah Teala'nı birlemeklik, ýagny Allah Teala'nın zaty ýaly hiç zaty ýok. Muhal bolmaklygy. Şerikul bary muhal. Wujudy. Oňam deliller kän Kur'anda, sünnetde deliller. Lew kana fihima alihatun illallah la fasada. La zahaba kullu ilahin bima halaka we la ala ba'dhum ala ba'd. Eger halyklar mutaassip bolmaly bolsa, nizamy hasti şu wagtky nizamyndan üýtgemeli. Tägyr tapmaly. Imkany ýok. Bir düzgün bilen, bir nizam bilen wujud Ibtidasyndan bäri şu wagtda çenli bidune küçükterin tägyr ýa bir sünnetden, bir ýoldan peýrewi etsin, hiç tasadumy, hiç hylafy bolmasyn özünde. Imkany ýok. Hem şu şu Halykynyň, şunuň Mudabbiriniň kudratlydygyndan habar berýär, hikmetlidiginden habar berýär, hem-de birdiginden habar berýär. Menşe eradasy birdiginden habar berýär. Aklyň özi red etýär, taattudy Zaty, wajibul wujudyň mutaatty bolmaklygyny aklyň özi ret etýär. Mantygyň özi ret etýär. Bir bolmaly diýip. Hatda şu Arastu dada illetül illel bolmaly diýeni bir bolmaly diýýärmişler. Taattut jaiz däl, aklan mantygan merdut diýýärmişler. Indi Allah Taala zatyny birlemeli, sypatyny birlemeli. Şol Hudaý tebarek we taala ýa meselem şo wajibul wujud bir bolmaklygy näme üçin özüniň kemal sypatlary özünde bolmaklygy sebäpli. Şo kemal sypatynda mahluk oňa meňzemeli däl, o-da mahluka meňzemeli däl. Leýse kemislihi şeý. Alla ýaly hiç zat ýok. Zatynda-da ýok, sypatynda-da ýok. Allah Taalanyň sypaty zatysy bolsun, sypaty fe'lisi bolsun, hiç zadynda Allah Taalaga meňzeş ýok. Ähli-sünnet wel jemaatyň akydasy-da şeýle. Allah Taalany birlemelik zatynda, sypatynda we özüniň sypaty zaty we sypaty fe'lisinde birlemeli. Allah Taala ýaly meselem sypatly hiç mewjudy ýok. Allah Taala Semi'dir, eşitgüjidir. Şeýle Semi diýen Allah Taala sypatyndandyr. Weli biziň sem'imiz ýanak däl, leýse kemislihi şeý. We huves semi'ul alim diýipdir. Şeýle? We huves semi'ul basir. Leýse kemislihi şeý. Allah Taala'dan mislini red etdi. Misil bolmaklygyny. Leýse kemislihi şeý. Hiç zat Allaha ýanak däl. Zatynda, sypatynda. Ve huves semiul basir. Ber eýni hal Allah Teala semiu basir. Semi basir. Peygamber sem'i bar Allah Teala'nyň. Semi'dir Allah Teala, semi adydyr, sem diýen Allah sypatydyr. Zaty sypatdyr. Weli biziň sem'imiz ýanak däl. Muhtalif lugatlary, muhtalif lehjeleri, hem zaman bolan sözleri daş ýakyn ýok, hemmesini Allah tebarek we teala bahem eşidýär. Hiç bir sem'i eşitmekligi o bir eşitmeklikden Allah'ın güýmenmeýär. Bizde sem bar, fakat adynda biz Allah Teala'na sem'imiz bar diýýär. Bizde sem bar, fakat isimde müşterek. Hakykatynda, mahiýetinde müşterek däl. Eger hakykatyna mahiýetine müşterek boljak bolsa, onda Allah Tagalaň sypaty ýaňky sypat mowjut bolmaly bolýar. Derhalike biz mesafete mahdutdan, şeýle bir muşahhas we mahdut bolan ses bilen eşitýäs. Beter ýakyn bolsa-da eşitmeýäk, beter ýakyn bolsa-da görmeýäk, daş bolsa-da görmeýäk, daş bolsa-da eşitmeýäk. Näçe adam baham keplese, iki adam baham keplese, ikisini de baham derk edip bilmeýär. Ýa öz düşünýän lehjämizi düşünýär, başga dil düşünip bilmeýär meselem. Bilmeýän dilimizi. Emma Allah tebarek we taalaky pes mahluky sem ýanak däl. Müteaddit lehjeleri, müteaddit dilleri, tüýsül-tüýsül dilleri, lugatlary, onuň millionha insan Baham kepläp, her gaýsy bir islegi Hudaý tebarek we teala arz etseler, hemmesiniň kini eşidýär, muhtalif wagt hem zaman eşidýär, daşy ýakyny ýok, o zatlar Allah Tagala hakynda mefhumy ýok. Pes Allah Semi biziň semimiz ýaly däl. Basir biziň basarymyz ýaly däl. Gije bolsun, gündiz bolsun, öýde bolgun, gaýryda bolgun, hem zaman tamam mahlukatlary görüp dur Hudaý Tagala. Hudaý Tagalaň sypaty Selbisi bar, sypaty wujudisi bar Allah Taalanyň. La ta'khudhu sinetu we la nawm sypaty nefi, şeýle? Selbi sypatlary. Allah Taala şeriki ýok. Sypaty selbisinden. Sypaty selbi ki kemally iktiza etýän bolmaly. La ta'khudhu sinetu we la nawm diýseň, uklama, irkilme ýok diýseň, ýagny Hudaý tebarek we taala Habar rakyp, kamyl rakyp diýdi, murakyp ämaly bendeler. Bendeleriň, mahluklaryň ämallaryna muragyp, kamyl muragybat, ynsan kyýana gaflat we irkilmege uklamak ýok. Syfaty nefi ki Allah tebarek we teala biz gaýyl bolýak, o syfaty nefi-de hemmesi kemalyny iktiza etýän bolmaly. Serfi nefi hiç erzeşi ýok. Biz Allah Teala biz zatyny Allahny birlemeli, Allahyň zaty ýaly zaty, halyky ýok. Eger bar diýsek etirap etsek, Allah Tealanyň zatyna Allah şerik karar berdigimiz. Eger Allah Tealanyň sypatynda biz towhid-i sypatda etirabymyz bolmaly. Sebäbi Allah Tealanyň atlary bar, 99 däne sypatlary bar. Sypatyň tedady adyndan izahyrak. Ene Hudaý Tealanyň şu sypatynda da biz Allahny birlemeli. Allahyň Semi'dir, Sem'i ýanak, Allah Tealanyň sypatly zat ýok. Emma bir insana biz diýsek, Çe öli bolsun, çe diri bolsun, eşitýär diýip aýtsak, pylan ýerde şu wagt biziň kepläp duranymyzy eşidip dur. Ýa şo şona şoňa biraz arz etsek eşidýär. O lugatda bilýär, o lugatda bilýär diýsek. Hem zaman näçe adam islese-de belli däl, näçe müň adam isleýär, näçe ony-da eşidýär diýsek. Muhtelif lugatlarda bilýär diýsek, derhal ki ýanyna oturyp dukaň, Bilen zady ýok ber müterjim getirmeli. Ýanynda oturanda. Ýanynda otursaň müterjim gerek. Müterjim gerek. Muhtelif dil düşünýär. Türkmen bolsa welaýatçany bilmeýär. Welaýaty bilse meselem araby biljek däl. Araby bilse iňlisini biljek däl. Ýa beýleki lugatlary biljek däl. Ýanynda duranda müterjim gerek. Bir wagyýetde şeýle. Emma daşda duranda şu adam daşdan şondan diläňde öli bolsun ýa diri bolsun Allaha. Şo dem eşidip dur bilip dur diýseň aýan bolýa şoňa seniň hajatyň bela boldy etýä diýseň bu Allah Taala sypatynda Allaha şerik karar bermeklikdir. Ýagny bir mahlukyny Allah ýaly sypaty bar diýip iddia etdigiňde diliň bilen aýtmasaňam amelen şony aýtýaň. Pylan pir bar, pylan weli bar. Daşdan eşidip dur. Bilip dur. Ýanyna barsaň, şo şaýt seň diliň düşünsin, şaýt düşünmesin. Bir dili biler pir diýeni. Beter zehinli bolsa iki dili biler. Üç dili biler. Beter zehin kän bolsa, şeýle düşümli bolsa. Indi başga dilleri ýene-de aýtjak bolsaň, şoňa terjime etmeli bir ýanyna. Hop ýanyna duran terjime etmek duran adam daşda durka näme o dili düşünmeli. Hemme dili bahan bilmeli bolsa, o insan bolmaly däl bolýar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilinýärdi hemme dili. Şeýle. Onu da daşdan eşitmeli bolýan bolsa, onda insanyň gulagy ýaly gulag bolmaly däl. O mafok insan bolmaly. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir näçe zatlar eşitmeýärmişdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna gelip diýilýärmişdik. Pylan adam sana şeý diýip diýilýärmişdik. Bilmändirler, Ensary ile biraz öýke edipdirler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden. Aý, ganym biziň gylyçlarymyz häzir olaň ganyndan damyp dur. Gana, goranak gylyçlarymyzdan. Ýene-de biziň dämi olardan alyn ganaýymlarymyzy olara paýlaýar diýip aýdypdyrlar. Ensaryň jawanlary. Resul Akbar diýlipdir, barmaka eşitmändir Resulallany. Ýa bir ýarym munafyklaryň aýdan gürrüňlerini Allah wahynyň suraty bilen gelýärmiş ýa-da sahabalar baryp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirýärmişler. Eger bir aýtsak bir piri, pylan weli daşdan eşidýär, näme bilip dur türkmençäni-de bilýär, arabyny-da bilýär, orsyny-da bilýär. Ýa muhtelif dilleriň hemmesini bilýär diýsek, o ynsandan çykardyk ony, biz oňa Hudaýyň hetdini ýetirdik. Şu adamlar şoň ýanyna baranda özi düşünmändir, terjime edip bermeli şoňa. O näme daşdan, gaýypdan eşidämeli o. Muhtelif lehjeler bilmeli, hem zaman pylança müň adamda şondan biläni hem eşitmeli bilmeli. Eger şu dile sen şoňa gaýyl bolsak, ýa görüp dur diýsek, görýär diýsek, bes biz ony Allahyň deňine äkitdik. Allah Taalanyň sypatynda Allaha şerik gaýyl bolmaklyk bolar. Biz Allah Taalanyň sypaty Allah Taala esma husnasy bar, sypaty ulasy bar. Şonda biz Allahny birlemeli. Towhid zat ilahide towhid bolmaly. Towhid esma syfatda bolmaly. Allah Taala syfat ýaly syfatly ýok. Eger diýsek, Allah Taala samat, ýagny hawaişde özüne ruju edilýän. Ýene bir gapy da bar, ihtiýajatynda şoňa muraja edilmeli diýen gapy bar diýseň, Allah Taala samadiýetinde Allah şerik karar berdi bolar. Hemçeýin beýleki syfatlarynda fark etmeýär. Pes biz Allah Taala birleme zatyny syfatynda şeýle. We Allah Taala has bolan efalda hem Allah Taala birlemeli. Allah Taala rızk berýär, Allah Taala jahan tedbir etýär. Allah Taala insanlary gözläp dur, mahlukatlary gözläp dur. Allah Taala syfatlary we syfaty fe'lisi de bar. Bu syfaty fe'li hem Allah'ın birlemeli, mahlukka syfaty gaýyl bolmaly däl. We pygamberleri de Kur'ana da müracaat edemizde hemme pygamberin peyami kowmuna ya kowmi ibudullaha ma lekum min ilahin gaýru. Ma lekum min ilahin gaýru. Hemmenin peyami şumuşdyr. Towhidge çagyrýmyşlar. Indi pygamberler çagyran towhidi, indi Kur'anda Allah Teala'nın wujudynyň hakdygyna, bardygyna da delailler kän, ýaňky okan aýalarymyz ýanak. Şeýle Allah Teala'nın zaty birdigine, wujudy bardygyna, hakdygyna da aýatlar kän okan aýatlarymyz delalat etdi. Mantygy, akly aýatlar. Weli bişde teweccüh edip ähmiýet beren janyby towhidden, towhid-i rububiýet de bar, towhid-i uluhiýet hem bar. Ýagny Allah Teala'ny jahany ýokdan bar etmekliginde, jahany tedbir etmekliginde, idare etmekliginde we insan mahlukatlary ýaratmaklygynda, ryzk bermekliginde, soňra bu zatlarda Allahny birlemek, towhid, muny müňkir kän bolmandyr. Her döwrede-de bolsa dähriler ýanak gadym zamanlarda, maddylar ýanak, soňky döwürlerde kommunistler ýanak bolupdyr inkar eden. Şu adam bar. Mülhitler şu adam bar. Şu wagtda bar inkar etýänler. Ýagny amme insanlar, çe musulmany, çe kafiri, amme insanlar hemişe Hudaý Teala wujudyny ykrar etýämişler. Hatda Firavun da näme diýýär Kur'anda? Wastayqanatha enfusuhum diýmeýärmi? Ve jahadu biha Ha, o inkar etýärler halki öz ýüreginiň kararynda o ynanýarlar diýýär. Ve jahaduha wastayqanat Ha, ve jahadu biha wastayqanat enfusuhum. İnkar etdiler diýýär, weli içinde ýüreginde ýakyny bar ynanýar diýýär. Hatta Firavun Ana rabbukumul a'la diýen. Şo da öz nefsiniň kararasynda Hudaý Teala wujudyny ykrar etýärmiş. Şol Allah diýe ykrar edende. Ve jahadu biha wastayqanatha enfusuhum. Ve ýüreklerinden ýagylary bar diýe Allah Teala wujudyna. Özüniň kimdigini bilýär diýe. Hatta gark boljak bolanda şo diline getirmeýän sözi ýüregindäki bar ýakyn gark boljak bolanda getirdi. Näme diýdi? Amantu billezi amanet bihi Benu İsrail. Amantu billezi amene bihi Benu İsrail mi? Evet diyor. Ýagny men o zatda ki Benu Israil şoňa ynandy, menem iman getirdim. Äl-äne. Kuranyň yzynda näme diýýär? Äl-äne we kad Akasaýtu asaýta kablu diýýär. Ýa-da indi iman getirýäň diýýär. Bu wagt peýdasy ýok. Indi Firaun öň ýakyny bar ynanýan zadyna, ki Allah Taala wujudynyň hakdygyna ynanýan zadyna, diline getirmänlerine gark bolup barýarka, çyny bilen ölýändigini bilende şo wagt iman izhar etdi. Pygamber şu hatda inkar edip duranlar bar dili bilen, amme ynsanlar ki ynanýar muňa. Allah Taala wujudyny şeýle Halykdygyna, Mudebbirdigine, Razykdygyna, Muhýi we Mumit, hemme kişini direldip öldürip durandygyna ynanýar tamam ynsanlar. Hatda ynanmaýan diýip inkar eden ynsanlar-da karary wujudynda ona-da ýakyny bar. Şony Kuran aýdýar. Şol mulhitleň içinde, wujudy Halykyny inkar etýänleriň içinde Firawundan ulusy ýok. Hatda şoňa-da Hudaý tebarek we taala Firawuna Firawuna meňzeşden aýdýar. Wejahadu biha westeýkanat enfusuhum. Ynanýarlar diýýär. Emkany bar fitreti selim däl ynsanlardan aslan göterip boldy, ynanmaýanlar da bar bolsa. Ýürekden ynanmaýan, o fitreti selim adamlar däl. Pes onda pygamberler towhid-i rububiýet üstünde beter tekýe-de etmändirler, aýdanlaryna inkar edenem bolmandyr ony. Şol öňden ynanyp duran zat. Ynanyp duran zat. Bişter pygamberleriň çeken zähmeti, kuşeşi we gören mihnetleri, duşwarlygy we eden tebhiýeleri köplenç towhid-i uluhiýetiň üstünde. Ýagny uluhiýetde, ýagny ma'butlykda Allahny birlemeklik. La ilahe illallahyň üstünde. Onsoň her pygamber gelende aýdypdyr, Ýa kowmi ibudullaha ma lekum min ilahin gaýruh. Peýamy şumuşdyr pygamberleriň. Ýa kowmi. Inhiraf şonda bolýarmyş. Towhid-i uluhiýetde inhiraf bolýarmyş, towhid-i rububiýetde inhiraf bolmaýarmyşdyr. Elbetde Allah Tagalaň ba'zy sypatlaryna naagahiler barmyşdyr. Ýa usuly imanyň bir mukdaryna naagahi bolýarmyşdyr. Maadyň üstünde, ýa Allah Tagalaň ba'zy sypatlarynyň üstünde. Bu zatlarda naagahi bolýarmyş. Weli Allah Tagala wujudynyň üstünde, Allah Tagalanyň meselem halyklygynyň üstünde, Allah Tagalanyň birliginiň üstünde hiç muşkili ýokmuş. O pygamberleriň ekser zähmeti nämäň üstünde? Towhid-i uluhiýetiň üstünde. Towhid-i uluhiýetge dawat etýärmişler. Towhid-i uluhiýetiň üstünde dämi kä horluklar çekipdirler. Bu özleriniň rysalatynyň hemmesi tagryban towhidiň üstünde geçipdir. Şonda towhid diýeni Kuranda-da zikr edilişi hemme pygamberleriňkide Sünnet-i Mutahharada hem aýdyşlary towhid-i uluhiýetiň ähmiýeti beterkä. Her wagt bir inhiraf we lagzyş hem bolan bolsa, şu towhid-i uluhiýetiň üstünde bolupdyr. Gaty azan çekilýär. Pygamberler indi näme horluk çeken bolsa, näme mehnet gören bolsa, hatda kän pygamberler öldürildi, öldürildi pygamberler. Hemmesi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kän horluk çekdi, watandan juda boldy, kowmundan juda boldy, kän zähmetler gördi. Hemmesi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem towhide uluhiýetiň üstünde. Hatda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kowmy, eşrafy Kureýş hemmesi geldiler, pişnihatlar berdiler Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge. Eger sen mulk isleseň, biz seni özümiziň patyşamyz edeýli. Eger dämi zenany isleseň, biziň iňki Owadan, iňki mesele aramyzda beter hormatly, sylagly bolan diýen zenana saňa alyp bereýli. Eger mal isleseň hemmämizden baý edeýli. Weli şu zady goý. Indi muşkilleri namaz okymaklyk üstünde däldi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz okaýaň diýip Resulullah bilen muşkilleri ýokdy. Şol Resulullah Beýtullahda namaz okaýardy. Tawafyny hem etýärdi. Hiç kim taarruz hem etmeýärdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik-de şeýle. Namaz okanlar hiç zat diýmeýärmişler. Beri tebliğ edip ugranda etiraz etýärmişler. Haj üçin hem muşkilleri ýok. Zekat ber diýse muşkilleri ýokdy. Ýa beýleki imany usullar da ma'rifi etse, ola kabul kabul etjekde hiç muşkilleri ýok. Beri towhidi aýdanda oho bişterin etirazlar şomuşdyk. Tusaffihu ahlamana we tasubbu alihatena. Biziň tamamy akaidlerimiz, efkarymyzy sen ziri suala tutýaň şony we alihalarymyzy sögýäň. Diýip, ulakal müşkiller Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme şamışdyk. Resulullah da bir porny ola bilen kenara gelip de musalih etmän başarýardy. Weli risalaty, muhim bolan risalaty towhidni şolaň arasynda neşr etmeklik, şirkni. Bid'atny aralaryndan aýyrmak. Öz ýanlarynda birnäçe zatlary, özleri öz bazarlary bilen Allaň söýýän zatlary myka diýip etýän işleri şu nahakdygyny bildirmeklik üçin. Olar-da özlerine kafir diýmeýärmişler. Wallahu emarana biha. Hudaý Tagala şu zatlar bilen bize buýurýar. Biz-de Ibrahimniň milleti bize diýýärmişler. Eden işlerinden sogap işler diýip tasawwurlar, etigatlar barmyş. Hemen şo Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ters tasawwuryny, iştibah bolan tasawwuryny aýyryp-da tesih etmeklik üçin şu peýamyny Allahyň janybyndan getirdi. Şo sebäpli muşkilat-da kän bardy. Eger-de ony berresi etjek bolsak Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şoň üstüne ýa pygamberler şoň üstüne gören zähmetlerini Gaty kän, gürrüň uzaga gitjek. Hemme kişiň ýanynda hem bese belli, belli zat. Hiç haçan Pygamber sallallahu aleýhi we selleme furu'e din bilen ýa beýleki imany magulatlar bilen Resulullaha tersleşmediler hiç kim. Fakat näme aslady gürrüňi? Eja'alel alihete ilahan wahida. Inne hâzâ leşeý'un ujâb. Mâ semi'nâ bihâzâ fil milletil âhire. Şeýlemi? Hä. In hâzâ illa ihtilâk. Ine, diniňe-de etigatlary bar, risalatga hem etigatlary bar. Öňem eşidipdirler, görüpdirler. Weli inkar etdiler şuny. Näme üçin inkar etmediler? Inkar etdiler şol özleriniň mewzuhatyna muhalyf. Özleriniň sogap diýip etigat edip dämi, nesl be nesl özlerine ýeten sogap muka diýip etigat eden zatlaryna muhalyf. Olar-da ýagşylyk etýämiş, ihsan etýämişler, mazluma kömek berjek bolýamyşlar, jomartlyk olaň arasynda barmyşdyk. Allaha etigat barmyş. Bilahara Hudaý Tagala iman getirmek olaň ýüreginde ýagşy rişedarmyş. Emme towhidi uluhiýet, Allany ybadatda birlemek diýeni ony düşünmän soňra ters düşünenden soňra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo risalat bilen gelýär. Şony beýan etmek üçin awwal beýan etmeli bolanda. Soňra beýleki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň wezaýyfy buýruglary ýetişdirmeli diniň beýleki arkanlary oň yzyndan gelýär. Şo sebäpli Mekgäniň ahdinde döwründe işler Resulullah sallallahu aleýhi we sellem zähmet çeken zady ýa nazyl bolan aýatlar köplenç towhidiň üstünde döwür bolýar, towhidiň daşynda döwür bolýar. Mihwer towhid. Dawat edeni. Taýynka imany olaryň ýakynlaryny towhidi ýagşy ýüreklerine tesbit etmeklik üçin, tersyh etmeklik üçin ýüreklerine. Ameli ahkamlarda gelse, olar naçiz, nadir suratynda geldi. Hatda şu biziň okap duran namazymyz da Mekgäniň ahdinde biziň okyşymyz ýaly däl, te'dad rekaty da, ýa okymaly sany da biziň okyşymyz ýaly däl. Şu-da soňra Mi'raçda, Mi'raja giden Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem soňkurak döwürlerinde namaz bäş wagt bolmaly boldy. Hatda rekaty iki rekatmyş, soňra dört rekat bolupdyr. Ameli ahkamlar, mali wezaifler, ýa şoňa meňzeş hac, bular hemmesi soňra farz bolupdyr. Näme üçin? Bu ähmiýeti äwwel towhide bolan soňra. Şu esas. Imanyň, akydanyň esasy düýbi towhid bolan soňra, owal şony tesih etmeli. Eýni meselem bir binanyň, bir jaýynyň meselem götergiji ýanak, esasy ýanak. Şo mahkam bolsa, gaýym bolsa, oň üstündäki goýan zadyň üstüne näme sermaýa güzar etseň edibermeli. Emma esas dogry bolman suratynda ýokardaky zähmet çekmekligi bihuda bolýar. Onuň üçin Kuranda diýýär, "Welew aşraku la habita anhum ma kanu ýa'malun" diýýär. Eger diýýär, müşrik bolsadylar diýýär, eger şirk karar berseler diýýär, eden işleriň hemmesi hiç bolýar diýýär. Amal eger bid'at bilen goşulsa, amal şirk bilen goşulsa hiç arzeşi ýok, Allah Tagalaň ýany makbul däl. Şol esasy dogry däl. Esasy dogry däl. Esas dogry bolman suratynda Esasy towhid amaly hiç gaýta kabul ediljek däl. Hatda Pygamber sallallahu aleýhi we selleme diýýär, Wa laqad awhaýna ileýke wellezî min qablik la in eşrekte la ýahbatanna amaluke diýýär-de. Eger farzan sen-de şirk karar berseň Allah Tagala seniň hem eden işleriň hiç hemme hiç diýýär. Şeýle ähmiýetli zat bolansoň gaty kän tekge edip kän ähmiýet berdi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. O sebäpden biz musulman doganlar towhidi gowy düşünjek bolmaly. Towhid diýdigi Allah Tagalany ybadatda birlemeklik diýdigi. Hudaý Tagala ybadatny gözlemeli. Kur'ana muraja etmeli, towhid düşünjek bolsaň. Allahny tanyjak bolsaň, towhidi biljek bolsaň, Kur'ana muraja etmeli. Allah tebarek we taala bir wagt bir enheraf da tapylsa, ýene-de şu enherafy tesih etjek bolsaň, dogrulajak bolsaň, Kur'ana muraja etmeli. We sünnete muraja etmeli. Inne hazal Kur'an yehdi lilleti hiye akbar. Şeýle Kur'an tahkik bilen aýtýar. Her aýat tahkiken Kur'an elbetde hidaýat eder gat'an diýýär. Iňki behterin ýola hidaýat eder diýýär. Ynsan ýoluna şeki bar bolsa ýa inhiraf tapsa, Kurana müraja etmeli. Şol şu nesli awwaly sahabadan imanda, akydasynda, ahlakda, hemme zatda tesbih edende, terbiýet berende Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kuran bilen terbiýet berdi. Kuran bilen terbiýet berdi. Biz şo Kurana müraja etmeli, Kurandan tapmaly jogabymyzy. Hemçenin Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine, siresine müraja etmeli. Hawa. Ve men ya'tasim billah fakat hudiye ila sıratı mustakim. Oho, adamlaryň içinde de Hudaý tebarek ve teala Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme tebeiyet etmeli diýip buýrupdyr. In tuti'uhu tehtedu. Itaat etseňiz Resulullaha hidayet taparsyňyz diýipdir. Yani inhiraf hemişe bolýar insana. O sebäpden Hudaý tebarek ve teala Kur'anyň başdan aýagyna, mesela namazy buýurmaly bolanda Näçe-ha aýatda namazy ykam etmek bilen bize destur berýär. Zekaty bermeklik bilen. Ýa bir süri muharramatdan daş durmaklyk bilen Kuranda kän ýerde towsiýe etýär. Eger destury ýetirmek bolsa, risalat iblag etmek bolsa bir bilen-de bolýar. Şol insan tebiatynda murur zaman bilen Atdy bolýar her zat. Onsoň inhiraf ynsanyň syratynda gelen soňra daimen ynsan tezekküre nyýazy bar. Tezkirge nyýazy bar. Ýada bar ýetmeklige. O sebäpden Kuranda kän towsiýeler bolýar. Towhidge çagyrmak Kuranda kän gelipdir. Indi ikilenji ýene-de bir möhüm bolan zat, adamlaryň arasynda gürrüň kän bolup duran zat, Şefaat mowretde. Indi ähli sünneti we jemaatyň akydasy şefaata nisbeten näme? Şefaat diýen bir emri dini, bir akydeýi mesele. Dini zat akydeýi meselede men gaýdyşym diýýän kitab sünnetge muraja etmeli, selefi ummatyň akydasyna muraja etmeli, şoň üsti bilen tanymaly. Kur'ana muraja etsek biz şefaat mowretde Bizge kamilen wazyh edip aýdypdyr Kuranda. Sünnet-de tekmil edip beripdir, sahyh sünnet hem. Şefaatyň özi şefaa diýen fe'li mazynyň masdary. Şefaat diýip. Şefaa diýdi, çüýt boldy, joft boldy diýdi. Fert diýe, şufa diýe. Täk diýe, juft diýdi. Biriniň gapdalyndan şefaat diýip, lugat arap lugatynda biriniň gapdalyna biri düşse, Şoňa şefaat diýýär. Biriniň ýanyna gitmeli bolsa, bir islegi birinden talap etmeli bolsa, şoňa näme diýýär? Şefaat diýýär. Biriniň gapdalyna biri düşüp gitýär-de, öz islegini oň üsti bilen aýtdyrýar. Ýa öz gapdalyna ony goşýar, Talabyna gowrak jogap berler diýip. Hatda şuf'e diýip-de gürrüň bardyr fykh mesailerde biri bir zat satsa, şoň goňşusy hakda şuf'esi bar diýilýär. Şuf'e diýeniň manasy çüýt bolmak haky diýdigi. Şon diwar be diwar ýa meselem hetdeş şo bilen şo bilen joft bolupdy, bir ýerde bolupdy. Şo joft bolmaklygyň hakky diýdigi, hakda şuf'e diýdigi. Emma şoňa ýer degip duran bolmasa, jaý degip duran bolmasa, o haky ýok, haky şübhesi ýok. Şo-da haky şübhe-de çüýt bolup bir ýerde bolup durmaklygyň hakky diýdigi. Şoňa-da şeriat hak gaýyl bolýar ki, meselem, öz goňşusyny, aýyndäki goňşusyny intihap etmekligi üçin. Eger aljak alan adamdan rezaýaty bolmasa, başarýar şu satan adamdan özi, satyn alan adamdan özem erja edip hem özi almaklygyny başarýar. Söz şübhe diýen arap dilinde çüýt bolmak diýdigi, joft bolmaklyk diýdigi. Bärdäki amyň arasyndaky urf bolan lugaty-da, urf bolan manasy-da şo bilen manasy birräk. Biriniň gapdalyna biri düşüp gitýär, bir islegi birine arz etmeklik üçin. Emma bu şefaat diýen bir akydasy mesele bolandan soňra şer'i manasy näme? Şer'i manasy Allanyň hakkynda şefaat etmeklik, aýa urfy mana bilen birmi? Ýok, Allaň hakkynda o zat bir däl. Allaň hakkyndaky fark etýär. Şefaat diýen hakdyr. Kuranda-da gelipdir şefaatyň hakdygy, şony inkar eden adam Kurany inkar etmek bolar. Ähli sünnet we jemaat akydasy şefaatga ynanmaklyk, etigat etmeklik. Hemme musulmanlarda ynanmaly şoňa. Weli ynanmaly bolanda kitabyň sünnetiň aýdan formasy ýaly ynanmaly. Dünýädäki şefaat ýa şefaatga, meselem, bişter dellalbazyk şebahaty käňräk, O şefaatga ynanylmaýar. Kuranyň içindäki gelen şefaatga. Kurandaky gelen şefaatda mukaýýet Hudaý tebarek we taala diýýär, Men zellezi ýeşfe'u indehu illa biiznih. Kim şefaat etjek Allanyň ýanynda Allanyň izni bolmasa diýýär. Bes awwalky dünýädäki şefaat bilen parhy näme boldy? Izinsiz şefaat bolmaýan boldy. Şu wagt dünýäde sen men bilen işiň bolsa, işiň men bilen bitmez hasap etseň, özüň gelseň, gapdalyňda ony alyp gaýtýaň. Gapdalyňa sen ony alyp gaýtýaň. Ki meselem o muň dostudyr, ýa meselem famylydyr. Ýa işim ýok, oň bir ýagşylygy edendir, oň bir ýedi nimeti meň ýanymda bardyr. Belahara iş diýen tutar diýer. Mendenem pylanyny getireýin ýanyňa diýip ejazat almaýar. Emtiri getirýär. Şaýat içinde men getirene gynanýanam bolaýyn. Emma Allahyň hakynda şefaat bolubilýärmi şüýe şefaat ýok. Men zellezi ýeşfa'u indehu illa biizni izinsiz ejazasyz şefaat Allahyň ýanynda bolmaz diýýär. Pes şu ýer düşünmeli ki mesele şefaatda izin berilmeli. Onuň Hadyslerde-de gelipdir dämi? Enbiýalar şefaat etjek, äwliýalar şefaat etjek, şuhadalar şefaat etjek, syddykylar şefaat etjek, ulamalar şefaat etjek. Hudaý Teala şefaat iznini ber, olara berjek. Indi bular näme? Şu wagt şefaat bilen mezunmy? Şefaat bilen mew'ud bular. Wa'de şefaat berlipdir. Wa'de şefaat berlipdir diýip kyýamat gopdumy gopdy, Allah Teala arz edip dämi? Men fulaýlara şefaat etýän diýip bilýän ýok başarmaýan. Mew'ud bir şefaat. Beri kyýamat günde me'zun däl. Izin berlenden soň şefaat edip bilmeli. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biizni. Allanyň ýany şefaat bedune izin bolmaýar. Eger pygamber, eger enbiýalar, ewliýalar, syddykylar, şuhadalar, ulamalar şefaat etmeli bolsa, etjek beri Allanyň izninden soňra. Izin bermeli. Pes bu wagt biz Resulullahdan ýa enbiýalar, ewliýalardan, şuhadalar, syddykylardan bize şefaat et diýip diläbilýärismi, diläbilmeýäris. Iki däne mahzur bar bizde. Awala şefaat bilen bilen maw'ud, Allanyň izninden soň şefaat etmeli, bärde edip bilmeýär. Bir şerge muhalyf bolan ýeri bir. Ikilençde ölenden soňra bir adamdan eşýa hasap edip dem şefaat et diýip bize dilemeklik Allah Taalanyň syfatynda şirk karar bolmak, gaýyl bolmak. Bir adam ölen soňda diri ka eş diri kaýanak eşýa we ýa diri de bolsa meselem madem şu wagt daş duran ýerde muhtelif bolan lehjeleri hem zaman eşýa diýen etigadyň bolmak Allah Taalanyň syfatyna şirk karar bermeklik bolar. Hem de şeriatyň aýdan şefaatyna hylaf bolar. Şol bu bu hakda aýdylýan kaýdadan ynsanlar, pygamberler we gaýrylar, bular mew'udun biş-şefa'a, ma'murun biş-şefaatdyr. Izin kyýamat güni berilmeli. Allahyň wadasyna hylaf bolmaz hiç wagt. Şefaat etjek diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem habar berse, hökman şefaat eder enbiýalar, öwliýalar, syddykylar, şuhadalar, ulamalar. Weli Allah izin berensoň. Hop, izin beripdemi, bir merhelesi geçdi. Indi izin berlen soňra ol adam halan şefaatyny edibermelimi? Ýok, ýene bir many bar. Ve la yeşfe'une illa limen irtada. Ýene-de bir many bar. Şefaat etmezler, meger şefaat ederler Allanyň razy bolan bendelerine. Allah da kimden razy boljak? Musulmandan razy boljak. Ähli towhidden razy boljak. Allah'ın ibadatı birden adamlardan razy boljak. Allah ki öz düşmanına razy bolmaz ki, şeýle mi? Allah öz düşmanına razy bolmaz. Allah'ın ibadatı birlemedik adamlardan Allahdan sypatyny birlemedik adamdan, Allanyň goýan ýoluna şeriatyny ýörimedik adamlar, Ittabiu ma unzile ileykum min rabbikum. Şeýle? Ha, Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat et diýip buýrupdyr. Şu Kur'anyň diýen etseň, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ýörilse Allah şundan razy bolmaly. Şu razy bolunan adamlara Şefaat etjek. Pes onda Allah Teala izni bermeli bir izni şefaat, ikilençde ve la yeşfeun şefaat etmelem bolanda meşfuun lehumlary intihap etmeklikde bularyň hiç haky ýok. Allah razy bolan bendelerini Allah Teala aýtjak fulanylara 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 şefaat edip bilýär. Allah razy bolanlaryny Allah Teala özi bildirmeli. Tedari kesanike şefaat etmeli. Ende mesela şuhadalar hakynda diýipdir, hadys sahyhda bar. 70 neferi Öz akaryplaryndan 70 adama şefaat eder şuhadalar diýipdir. 70 adama. Şuhadalaryň fadaýyllaryny aýdanda 70 adama şefaat eder diýipdir şehitler. Enbiýalar hem şeýle. Enbiýalaryňky kän bolmaly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemki hemmesinden berter bolmaly şefaaty. Sıddykylaryň şeýle şefaaty bolmaly. Onuň Pygamber Hudaý tebarek we taala ony bellemeli, kimdigini, nagatdygyny Hudaý taala bellemeli. Öý şehidiň hakyna 70 diýip aýdypdyr. Hafyz Kuranyň hakynda hem aýdypdyr. Şefaat eder diýip. Ýalňyşmasam 10 nefer diýipdir, näme? Hadysda bardyr. Ýa beýlekileriň bärisiniň tädadyny aýtdy, bäriňkini aýtmandyr. Weli şefaat bolmaly, Allah razy bolanlar şefaat, Allah'yň razy bolan bendelerine şefaat edip bilmeli. Şo bolandan soňra Hudaý tebarek we taala. Şolaň şefaatlaryny kabul edip-de, şolara hormat edip keramat çykarmaly. Olar şefaat kime bolmaly diýende, şefaat diýeni kime bolmaly diýende, meniň ummatymdan ähli kebaira bolmaly. Şefaati li ählil kebairi min ummeti. Şefaat kime bolmaly? Meniň ummatymdan ähli kebairga. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ummatyndan, Resulullahyň şefaatyna imany bar, ykrary bar, usuly imanga Hemmesine ykrary bar bolsa, kebirelerge murtekip bolupdyr. Iman bilen dünýäden ötüpdir. Şolarga pygamberlaryň ýaňky aýdanlarynyň şefaatlary ýetmeli, Allah izin berenden soňra razy bolan bendeleri, dünýäden towhid bilen geçen adamlar. Ähli kebair, min ummeti, Resulullahyň ummaty bolup geçmeli, ýagny kebire günäler murtekip bolupdyr. Amelu amelu salihan we ahara seýýämi, halatu amelen salihan we ahara seýýä. Ýagşy amallar-da edipdirler, günä amallar-da edipdirler. Dünýäde şeýle bolup eşik ötüp gidipdirler. Toba edip-de bilmändirler. Hudaý Tagala günälerden geçmändir dünýäde, kyýamat günde şony şefagat etmeli. Bize bir sual gelýär. Meselem, wagtyky özleri hossarana gidip şefagat etmäni başarmasalar, izinden awwal. Izin berlen soňam däni Allany razy bolup täýin eden bendelerine şefagat edip bilmeli. Pes şefagatyň bize mefhumy näme? Mefhumy näme bize şefagatyň? Wagty ki ejazasyz kepläp bilmejek bolsalar. Kuranda-da barda, Allahyň ýanynda hiç kim kepläp bilmez, ejazasyz kepläp bilmez diýen Kuranda hem bar. Sure Ar-Rahmandamy? La tekellemuna Illa men azina lehu Rahmanu we kale sawaba min amma da bar şeýdämi? Keplejekler Allah izin bermez. Hatda hiç kim keplemelidir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şefaat etmeli bolanda demini alman hiç keplemez fakat arşyň aşagyna gidip-de Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem secde etjek. O şefaatyň hadysynda bardyr. Adamlar mowkufda duran wagtlarynda käbir maşakgata muşkile giretjekler. Indi ol şefaatyň anwa aksamynyň gürrüňini aýdarys inşallah. Indi hasyl ki şeýle boldy ki şefaat diýeni izinden soň boldy we Allah razy bolan bendeler. Hop bize bir sual gelýär ki şonda şefaatyň peýdasy näme? Izin bolmasa kepläp bilmejek bolsa, keplän keplemeden bolanda Allahyň taýyn eden bendelerine razy bolan bendelere şefaat etmeli bolsa, bizde Hudaý Tagalaň ýanynda enbiýalarynyň, öwliýalaryň, şuhadalaryň, syddykynlaryň, ulamalarynyň hormatynyň, keramatynyň bardygyny bildirmek. Allah fakat olaň sylagynyň bardygyny bildirmek. Allahyň izin bermedik wagty geplemeýär. Izin berensoň razy bolmadyklarynam çykarmany başarmaýar. Hany bize peýda näme? Hudaý Tagala özleriniň gowy gören bendesidigini bildirip, keramat we sylag hormatyny Allah Tagala etdi olara. Hem şeýle meselem dünýäde elan birden Töwella tutmaýar. Töwella tutmaýar, hiç kim töwella tutmaýar. Ahyr ýa birini töwella tutmaly bolanda diýýär ki, meselem, pylanyny getiriň diýýär, men şoňa diýýär, adam patany şoňa berjek diýýär. Şoňa ryzaýat berip goýberjek diýýär. Indi maksat näme? Öz göwnüne ryzaýat bermekligi ýüregine düwüpdir. Kime ryzaýat bermelidigi belli bolupdyr, ryzaýaty düwüpdir. Weli oňa men ryzaýaty şoňa berjek, Patan, şoň patasyny aljak diýýär. Şoň hormaty bardygyny bildirýär öz ýanyna. Şo bilen şony ulaltjak bolýar. Allah Tagala-da kyýamat gün behişdi bolanlar tamam bolukly. Jähennemi bolanlar hem tamam bolukly, tamam bolukly. Jähennemden çykyp behişde girmeli-de ýazykly tamam bolukly. Jeffetil kalemu Galam guryp diýýär, bolmaly zatlar bilen. Bolukly. Ähli nar-da bellekli, ähli naim-de bellekli. Olar çykarmaly bolanda, bular indi şefaaty bilen çykýar. Allah izin beren soňra, Allah Taala dem taýyn edenden soňra fakat enbiýalaryň, öwliýalaryň, şuhadalaryň keramatyny Hudaý Taala bildirýär. Hudaý Taalanyň ýanynda mukarram bendeler, sylagly bendelerdigini bildirýär-de Hudaý Taala keramat etdikleri olary. Indi şefaat diýeni manasyny, lugaty manysyny aýtdyk, şeraýtyny aýtdyk, muhtasarrak edip. Indi şefaat diýen ähli sünnet wal jemaa akydasynda bu-da hak zat. Ymam Tahawi Akydet Tahawi diýen kitabynda we şefaatu allati iddaharaha lehum hakkun kema ruwiýe fil ahbari. Şefaat diýse Hudaý tebarek we taala diýe, musulmanlar üçin goýupdyr diýe. O-da hak diýe. Hemçäki habarlarda gelşi ýaly. Şefaatyň sözüni äsli Kuran, Kurany red etmedi. Kuran näme diýdi? Men zellezi ýeşfe'u indehu illa biizni. We la ýeşfe'une illa limen irtada. Äsli şefaat menfi däl. Her kim äsli şefaata ynanan bolmasa Kuranyň, Kurany inkar etdi. Şefaata ynanmaýan adam Kurana ynanmaýan adam bolýar. Şefaat. Weli ynanmalan bolanda Kurandaky aýdylan şefaatga ynanmaly. Äsli şefaat Kuranda Sabyt. Şondan, Weli şerti-de aýtdy Kuranda, Ve la yeşfe'une illa limen irtada, men zellezi yeşfe'u indehu illa biizni. Ähli şefaat nefi bolmady. Ve la yeşfeune illa limen irtada. Ähli şefaat menfi däl, sabit. Emma limen irtada bolar. Men zellezi yeşfe'u indehu illa bi iznih. Ähli şefaat menfi bolmady, merdut bolmady, weli Allahyň izni bilen bolmaly diýdi. Bes o sabit. Indi habarlarda hem kän gelipdir. Ähli sünnet we jemaatyň da akydasy şi şefaat hak. Bir ýarym fyraklar şefaaty ynanmaýanlar hem bar mu'tazileler ýalak. Weli şefaat Hudaý Taala kyýamat güni goýan ynsanlar üçin, musulmanlar üçin goýan şefaat ýa hatda bir ýarym ne anwa aksamyny aýdarys. Habarlarda gelşi ýalak hak diýýär. Indi bir şefaat bar ummatyň ortasynda muttefakun aleýh. Hemmesi birigipli. Näçe nowg bolýar? Bir şefaat-y uzma, uly şefaat, bu Pygamber sallallahu aleýhi we selleme has bir fehrist bar şu wagt aýdaýly. Inşallah CD dowamda dämi tafsylyna gireris. Şefaat-y uzma, uly şefaat, Pygamber sallallahu aleýhi we selleme has, mowkufda duka ynsanlar, hewer haraja düşüp duka Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şonda şefaat etjek. Ha, hesaba kitaplar üçin. Sahyhda-da gelipdir. Sahyhda-da gelipdir. Şol kyssasy Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dämi mowkufda dämi insanlar ýanyna geljek, şefaat etjekleriň gürrüňi hesaby kitap üçin geljek. Ikilenjisi şefaat we üçlenji şefaat diýe Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem birnäçe adamlaryň etjek, hasenaty bilen seýýaty deň, olar jennete girmeklik üçin şefaat etjek diýýär. Ýa birnäçeleri ki, meselem, jähennemde girmeklik bilen buýrulanlaryň hakynda hem girmeli däl bolup da şefaat edip girmesiz boljak. Günäler sogabyndan kän girmesiz boljak. Dördünji nowda jennete girenleriň müstahyk bolgan derejatlary derejatlary artmaklyga şefaat etjek. Ýagny bir derejeler şolara berlipdir, şo derejeleri bir gazmaklyk üçin öňküden Resulullah şefaat etjek. Bäşlenjisi, birnäçe adamlaryň hakynda, bäşlenji nowa şefaat birnäçe adamyň hakynda boljak. Jennete bihesap giripdirler, 70 müň adam girer diýmän bihesap. Bihesap girjekler, onuň emme Jennete açyljak däl, jennet gapysy açyljak däl, äwwelin şahs eke jennet açylmaly, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem açylmaly, onsoň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şefaaty bilen girmeli. Wesiqallezine takaw ilel jenne zumara hatta iza jauha we futihat abwabuha. Geldimi geldi açylmaýar. We futihat abwabuha. Şefaat ediljek onsoň açyljak. Emma cehennemiň ýerde näme bolýar? Wesiqallezine wesiqallezine keferu ila cehenneme zumara hatta iza jauha Futihat ebwabuha. Bardym bardy feth edilmeli. Iza jauha futihat. Iza jau şerti futihat jewaby, jezasy. Bardym bardy açylybermeli. Cehennem gapysy açyk olara. Hem behişt ile bardym bardy girmelimi ýa girip bilmeýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaat etmese barmaly. Kim sen? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Senden öňçe hiç kim Açylmaly däl diýip biziň desturymyz bar. Bize berlen destur bar. Äwwelin bar saňa açylmaly sen isläňsoň açylmaly diýen desturymyz bar diýip aýtýarlar. Girjekler. Altynjy şefaat azapga mustahyk bolanlaryň azabyny ýeňiltmekligiň hakynda. Meselem Hazreti Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talybyň hakynda kafir kafiriň hakynda şefaaty da ýetmeli Resulullanyň azabyny ýeňiltmeklik üçin. Hawa. Fema tenfa'uhum şefaatu şafi'in diýe-de, şefaat etgüjileriň şefaaty kafyra peýda ýetmez diýe. Kuranda fema tenfa'uhum şefaatu şafi'in kafyrlar hakynda şefaat etgüjileriň şefaaty peýdasy ýetmez diýe. Ýagny Kurtubyda Kurtuby Tezkire diýen kitabynda aýtýar, Fema tenfa'uhum şefaatu şafi'in näme diýende, ony azap jähennemden çykarmaklyk üçin peýdasy ýetmeýär. Weli tahfifi azap üçin peýdasy bar. Hatda Sahyda gelýändir, Hazreti Apbas aýtýar, Ýa Resulallah, Abu Talyba hiç peýdaň ýetdimi, senden kän hemaýat etýärdi, seniň üçin gaharlanýardy, seniň üçin hemaýat kän etýärdi, ýöne ony jähennemiň karyna diý, bir ýesge ýerine getirtdim şony, men şefaatym bilen geljek ýesge ýerine, şoňa bir rowaýatda otdan bir köwüş geýdiriljek, bir rowaýatda ot topugyna ýetjek, şo bilen maňzy gaýnajak diýen Sahyda gelipdir, Buharyda bar. Hawa. Sekizlenji now ummatyndan ähli kebara şefaat etjek, jähenneme girenlerden jähennemden çykjak. Hulasa şu now şu enwa e, şefaatka delat etýän hadyslar mutawatir kän bolup gelipdir inşallah. E, ikilenji CD-de gawadyp şoň üstünde gürrüň eder. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.